Nadan dosta berseň eliň, ila ryswa eder kemiň. Her gıýňaşly töre gelin, her telpekli är bolanok. Oýun insan ogly oýun, barmy munna ysykdan doýun. Işıň güni parlap dogan güneş saňa ýaz bolanok. Yamandan ýorulsa teýi, ýaxşy bolmaz pikir, kuýi. Köşk bolsa-da özgäň öýi. Kulbäňdeý rahat bolanok. Geler insanyň söýesi, synmanka arzu howesi. Ganat kakan gargaň sesi, bilbil ýaly saz bolanok. Pelin gowa ýorsaň ýaxşy, dogry ýoldan ýörseň ýaxşy. Ýaz toýuňa yaran goňşy, il içinde kän bolanok. Alsaň inäniň alkyşyn, görersiň rysygyň artyşyn. Utsaň da urup, garpyşyp, Hudaý bermese bolanok.